Gipriyar Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündölügi. Aziýadanyň ýeňijilerine gowuşurylan Toyota'lar ýygyny alyndy. 2017-nji ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda WSW sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny ýeňiji bolan käbir Türkmenistany türgelleriň bayraklary ýygyny alyndy. Ýatladyp geçdik Türkmenistany soňky 1-2 ýylyň dowamyny ykdysady ysgynsyzlygyň basmarlaýan wagty geçen ýylyň sentýabr aýynda Türkmen hökümeti milliardlarça dollar harçlap paýtagtda halkary sport şäheretini urnudy. Ýurdun döwlet mediasyna 10 günläp dowam eden sport bäsleşiklerine ýeňiji bolan Türkmenistany türgenleri gymmat bahaly sowgatlaryň şol sanyny Toyota Camry GL Executive kısımlı yeňil awtobulugyň gowuşurlanlygy makabatlandyrylyp habar berilipdi. Anha şol gurrun edilýän yeňil awtobuluklar käbir türgenlerden ýygyny alyndy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň habarçysy adyndan 3 türgeniň münasip bolan sowgatlarynyň häkimiýetler tarapyndan Aziýadanyň ýygyny alynanyny habar berdi. Adyndan 3 türgeniň yeňil awtobulugy baryp oktyabr aýyna sowgatlaryň dabaraly gowuşurulmagyndan bir näçe gün geçen soň ýygyny alyndy. Asyl olara heniz ulug sowgat berilen wagty häzirlikçe ulanmagy diýilip aýdylypdyr. Aradan az salym geçen soň häkimligiň işgärleri howpsuzlyk gullugynyň wekilleri bilen gelip maşinlary ýygyny alyp gitdi. Sowgatlar döwlet tarapyndan ýygyny alynan türgenleri soranlara ulagymy sattym diýip tapşyrypdyrlar. Bulardyň meniň anygyna ýetenlerim diýip Azatlygyň habarçysy ýurdun içinden habar berdi. Sport bäsleşiklerine ýeňiji bolup gymmat bahaly sowgatlary münasip görülen ýöne dawaranyň ýygyny sowgatlary döwlet tarapyndan ýygyny alynan sport türgenleriniň atlary Azatlykda bar ýöne redaksiýa olary çap etmekden saklanýar. Galybertede Azatlyk Radiosu sport bäsleşigini ýeňiji bolan bir türgeniň goňuşdusy bilen habarlaşanna, ol hem goňuşdusyna gowuşurylan awtobulugyň häkimiýetler tarapyndan ýygyny alynanlygyny aýtdy. Pelwanlara berilen maşyny aradan 2-3 gün geçmänkä kostyum jalwarly 6-7 adam gelip ýygyny alyp gitdiler. Olaryň maşyny soran ýydan bolsa sattym diýip tapşyrypdyrlar diýip türgeniň duldaýşyr goňuşdy gurrun döşlükde aýtdy. Mundan ozal ýanwaryň aýagynda da şuňa meňdeş habarlar peýda bolup ýarışlarda baýrakly orunlara münasip bolan beýleki käbir türgenleriň netijeleriniň ýatyrylanlygy, olaryň medallarynyň ýygyny alynıp hatda käbirleriniň uzak möhletli türme tutulgyny hökm edilenligi habar berilipdi. Şonu Azatlygyň biri-birinden garaşsyz ençeme çeşmesi dopinga garşy garaşsyz komitetiň geçiren barlyklaryndan soň görüş boýunça bäsleşen adyndan 4 pelwanyň gadagan edilen kuwatlandyrjynyň tapylanyny tasdiklapdy. Geçen ýylyň 17-27-nji sentýabr aralygynda Aşgabatda ýapyk binalarda WSW sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary geçirildi. Oňa türkmen häkimiýetleri döwlet derejesine ýokary taýýarlyk gördü. Üstesine ýurtdaky ykdysady krizisiň ýitelmegi bilen agzalýan şäherleriň käbir çykdyjylarynyň, telekeçileriň we büdjet işgärleriniň gerdenine atylanlygy barada Azatlygyň ýurdun içindäki çeşmeleri we habarçylary telim-gerek maglumat taýýarlapdy. Azyndan 7 milliard dollar harçlanyp gurnulanlygy öňe sürilýän Aşgabat 2017 oýunlaryna türkmen türgünleri jemi 245 medal, 89 altyn, 70 kümüş we 86 bürünç medal aldy. Ýarışlar tamamlanan soň türkmen medeniýetine altyn medala münasip bolan türgünleri prezidentiň adyndan Toyota Camry GL Executive kısımlı yeňil awtobulugyň gowuşurlanlygy, şeýle kümüş medal alan türgenleriň 5000 dollar bilen bürünç medala münasip bolan ýeňijileriň 3000 dollar bilen syýlaglananlygy habar berilipdi. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýyzarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türk işçileri Ankara'daki Türkmen ilçikanatynyň öňünde gaýtadan protest geçirdi. Aşgabatda işläp baýdan türk işçileri Türkmen guruluşyk firmalarynyň 2 ýyldan bäri özleriniň zähmet haklaryny tölemeýändigini aýdyp, Türkmenistanyň Ankara'daky ilçikanatynyň öňünde gaýtadan protest geçirdi. Sany 40 goly türk işçisi 4-nji aprelde Türkmenistanyň ilçikanatynyň öňünde durly şygarlar göterip, zähmet haklarynyň tölenmegi üçin Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan bilen Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhamedowdan kömek sorap protest geçirdiler. Bizlerin burada toplanma sebebimiz
2 yıldan beri maaşlarımızı alamıyor olmalarımız. Bizler burada 80 kişi Türk işçisi Ramazan Azatlyk Radiosuna veren interwýusunda Aşgabatdaky ajaýyp bina, çeper we ussat guruluşyk firmalarynyň eýeleriniň 80 goloý türk işçisini işledip, ýygyderli ýagdaýda söz berip, soňam olaryň zähmet hakyny 2 ýyldan bäri tölemeýändigini aýdýar. gerek Türkmenistan Ankara Konsolosluğu elçiler, gerek Ankara Dışişleri Bakanlığı, gerek Türkmenistan'da Türk elçiliği, bütün resmi kanalda Türk işçiler bolup zähmet haklarymyzyň tölenmegine kömek sorap Türkmenistanyň ilçihanasyna we konsullugyna, Türkiýanyň Daşary işler ministrligine we Aşgabatdaky Türk ilçihanasyna, Türkmenistanyň telekeçiler bileleşigine we degişli ähli türkmen resmilerine ýüz tutduk. Bize plança wagt garaşyň aýlyk haklaryňyzy hökman tölersidiler we şu wadeçenli garaşdyryp güýmäp geldiler. Zähmet hakymyzyň umumy muktary 800 000 Amerikan dollary meçberini. Biz Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa ýüzlenip, olardan kömek bermegini haýyş edýäris. buradan özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Türkmenistan Devlet Başkanı Sayın Gurbanguly Berdimuhammedow'dan ödenmeyen maaş haklarımızı, alın terimizin ödenmesi için yardım talep ediyoruz. Diýip Türk işçisi Ramazan Azatlyk Radiosuna gurrun berýär. Türkmen ilçihanasynyň öňünde bolan protesta gatnaşan bir Türk işçisi bolsa, Gurbanguly Berdimuhammedow'dan kayışımız var. Kayış ediyoruz. Huda için kömek eylesin. Pulumuz yatıptır otayda. Pulumuzu uğrasın, gayret etsin. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow'dan Huda üçin haýyş edýäris. Bize kömek etsin. Zähmet hakymyzy alyp bilmänimiz üçin maşgala ýagdaýymyz, çağalarymyz, banka gaýtaryp bermeli kart pullarymyz, garaz hemme adymyz problema, gaty kynçylyk çekýär. Kyn ýagdaýda garlyk. Çağalarımız problem, heleyimiz problem, cayımız problem, bankta pulumuz problem. Hemmiz adımız Diýip öz ýagdaýyny beýan edýär. Beýleki tarapdan Azatlyk Radiosu bilen gurrundaş bolan türk işçileri protest mahalyna Türkmenistanyň ilçihanasynyň işgärleriniň gaty howsala düşüp alжyrandygyny, protestde gatnaşýanlaryň kimdigini bize aýdyň. Biz olaryň zähmet haklaryny töler ýaly edeliň diýip türk işçileriniň şahsy maglumatlaryny öwrenmäge synaşandygyny bildirýär. Türk işçileri eger bu gedegen bir netije alınmasa onda 80 goloý maşgalanyň agdalary, tanış bilişleri, dogan garnaşlary we özlerini gollayan jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde dürli ýerlerde ýygyderli ýagdaýda has giňerimli bir näçe günlük protest geçirmeň planlanýandygyny aýdýarlar. Azatlyk Radiosu bilen bu urda gurrundaş bolan Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň bir resmisi Türk işçileriniň ýagdaýy barasynda degişli ýerlere jikmejik maglumatlar berip, ilçihananyň öz üstüne düşen işi ýerine ýetirendigini ýytap, mundan beýlek Türk işçileriniň özlerine işi beren bilen meseleni çözmeginiň gerekdigini aýdypdy. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligini alkara temasyndan dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Araz Perwiz. Vladimir Putin 7. maýda Kremlde geçirilen dawarada 6 ýyl möhletli täze prezidentlik wezipesine kasam edip, halka hyzmat etmegi, olaryň ýaşaýyş derejesini gowlandyrmagy we özüniň beýik ýeňişleriň hem gahrmançylyklaryň ýurdy diýänini goramagy wada etdi. 1999 ýyldan bäri ýa prezident ýa premier minister wezipesinde bolan 65 ýaşly Putin 6 ýyl Kreml möhletini ýa tamamlady. Putin kasam edildikden soňra beren beýanatyna halky orşetyň ykdysadyýetini we ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrjak göwsülüşe çağırdy. Men döwlet başçysynyň hökmüne orşetyň güýç gudratyny, abadançylygyny we şöhratyny ýokarlandyrmak üçin elimden gelen ederni Putin orşety kynçylyklary ýeňip geçen güýjüni asarlar boýy artdyran beýik ýeňişleriň we gahrmançylyklaryň ýurdy diýip atandyrdy. Ilkinji nowatda içki meseleleriň üstüne durup geçip adamlary täze kynçylyklary ýeňmek üçin agdybirlige çağıran Putin orşet özüniň harby başarmagyny güýçlendirmegi dowam etdirer diýdi. Putin eden çykyşyndan soňra minberden düşüp adamlar şol sanyna premier minister Dmitri Medvedew, Pravoslav Kilisiyasının başçysyny Patriarh Kirill, şeýlem Germaniýanyň öňkü kanslary Gerhard Schröder bilen salamlaşdy. 18 martda Putin täzeden prezident saýlandy. Ol özüniň saýlawda gazanan ýeňişini jemgyýetçiligiň bildiren anamy diýip atandyrsa da, tanqidçiler saýlawda galplyklaryň bolandygyny aýtdylar.
İnaugurasiya polisiya Putin'in hökümdarlygyna närazilik bildirip geçirilen protestlerde 1600 semesi adamy şol sanly opozisiyon lider Aleksey Navalny'ni de tutsak astyna alynyndan 2 gün soňra boldy. Kasam edişlik dabarasy 2012-nji ýyllaky ýaly şagalanly geçmedi. Bu gedek döwlet telewizionyasy Putin'i gara egineşikli özüniň Kremldäki edarasyndan çykyp dabara gidenini görkezdi. Putin 2024-nji ýylda prezidentlige täzeden dalyş etip bilmez. Sebäbi baş kanun boýunça ýyllyna 2 möhlet prezidentlige ýol ýok. Putin'in täze prezidentlik möhletini kynlaşdyrýan zatlar bar. 2014-nji ýylda Krym ýarymadasyny basyp almagy, gündäger Ukrainada separatistleri goldamagy, Birleşen Ştatlardaky saýlawlara garşmagy, şeýle hem Siriýanyň prezidenti Beşar al-Asady goldamagy sebäpli Moskwa gulmatar tarapyndan gatyşasyndadyr. Putin täze prezidentlik döwründe bir näçe zady şol sanly orsetdäki garyplygy ýeňip geçmegi, infrastrukturany täzelemegi, saglygy goraýşy we ykdysadyety güýçlendirmek bilen halkyň ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrmagy maksat edinýändigini aýtdy. Gipleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Emeldarlar daşawuzda Şamylky eşretxana öwürdiler. Saparmurat Niýazowyň ýurdu baş tutanlyk eden döwründe beýleki welaýatlaryň hataryna Daşawuz welaýatyna da bina edilen Şamylkyň häzirki wagtda emeldarlaryň eşretxanasyna öwürlendigini Azatlygyň çeşmesi 7-nji maýda ýurduň demirgazygyndan habar berdi. Gizlinlik şertlerine maglumat ýetiren çeşme Daşawuz welaýatynyň ruhy bilen etrawynyň merkezine golaý aralykda ýerleşýän Şamylkyň 50 göterüminiň häzirki wagtda garrylar öýü hökmünde hyzmaty açylandygyny, ýöne galan ýarysynyň döwlet resmiýetleriniň keýip çekýän ýerine öwürlendigini habar berdi. Daşawuzyň ruhy bilen etrap merkeziniň 5 kilometr günorta günwataryna Niýazowyň gurduran mülki bar. Ol köşküň 50 göterme häzir garrylar öýü edildi. Ýöne galan ýarysy ýagny esasy lüks bölegi welaýat derejesindäki emeldarlaryň eşretxanasyna öwrüldi diýip ýagdaýdan habarly çeşme gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä Daşawuz welaýatynyň çägine ýerleşýän Şamylky degişli 100 hektardan gowrak mes toprakly ýerleriň miweli baglaryna ýetişen iri ýemişleriň Qagy düzünü garrylar öýüne ugrudylýanygy barada resmi namalar düzülýär. Ýöne iş ýüzünde welin miweli baglardan gelýän girdejilerden welaýatyň resmiýetleri galp ýollar arkaly peýdalanýarlar. 100 hektardan gowrak bagyň miweleri ol ýerdäki garrylara berilýär diýip resmi namalar doldurulýar. Hakykatda ol bagdan gelýän girdejiler emeldarlar ogurlaýarlar diýip görüňdeşimiz aýtdy. Şeýle-de ol Şamylykda saklanýan mallaryň ýitirim edilýändigini öňe sürüp, bu mesele boýunça özüne bar bolan soragly garaýşlaryny beýan etdi. Ol ýerdäki mal garalaryň dowarlaryň nire ýitirim edileni hiç kime belli däl diýip çeşme sözüniň üstüni ýetirdi. Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Murat Bugaýew garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda ýurduň welaýatlaryna bina edilen Şamylkler barada azatlygy gurrun berdi. Geçen ahırın 90-njy ýyllarynyň 2-nji ýarymyny Saparmurat Türkmenmaşynyň Halkara fondunyň düzümindäki Şamylky önümçilik birleşigi döredildi. Her welaýatdan iň mes toprakly ýerlerden, ähli amatlyklary bolan ýerlerden her Şamylkyna orta azap bilen 2000 hektar ýer bölünip berildi. Bölünen ýerlerde döwlet gaznasynyň hasabyna Hasaky halkyň daban azabynyň ırfgynyň hasabyna köşkü eýwarlar bina edildi. Şol köşkü eýwarlaryň her biriniň gurulşy ortasy 5 milyon Amerikan dollarına düşdi. Diýip Aşgabatly Synçy Bugaýew azatlygyň hepdäniň jemi gepleşigine beren gurrungyny aýtdy. Ol sözüniň dowamyny agzalýan mülkleriň ýeçiligi barada da aýdyp şeýle diýdi. Halkara fondunyň girdejileri de bölünip berilen 10 hektar ýerde 20 hektardan köprek dogordy, garamanlardy, düýelerdi. Beýik serdaryň şaşahy Saparmurat Niýazowyň hususy ýeçiligine berildi. Daşawuzly çeşmäniň beren maglumatlaryndan çen tutulsa ozurlar garaşsy Türkmenistanyň ilkinji prezidentiniň ýeçiliginde bolan ýurduň demirgazygyna Şamylky häzirki wagtda welaýet derejesindäki emeldarlar eşretxana öwürüp, onuň önümçiliginden galp ýollar arkaly peýdalanýarlar. Maglumat üçin aýdylsa Daşawuz welaýatyna Şamylk Sewitiň maňlaýa syýrynyp ziyaret edilýän Aşygaýdyň pir taryhy ýadygärlik galasyndan 15 kilometr çemeti daşlykda ýerleşýär.
Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlara girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlaň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow anöwini ýene bir gezek öz egindeşleriniň hasabatlaryny diňledi. Olaryň aýdýan uly ösüş sanlaryny tasdiklady, aýlyk zähmet haklarynyň artýandygyny aýtdy we başga işe geçýändigi sebäpli statistika gullugynyň başlygyny täzeledi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä 2018-nji ýylyň ýanwar-aprel aýlarynyň netijeleri boýunça ýurtda jemi içerki önümiň ösüş depgini 6,12 götürme deň boldy. Şeýle-de neşir ýurdun iri we orta kärhanalarynda ortaça zähmet aýlyk hakynyň 2017-nji ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdireninde 8,19 götürüm ýokarlanandygyny tasdiklap, zähmet haklarynyň pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň we talip haklarynyň öz wagtynda hemde dogly möçerde maliýeleşdirilendigini habar berýär. Bu maglumat Milli Manadyň Birleşen Ştatlaryň dollarynyň garşysyna hümmetini rekord derejelerde ýitirýän. Daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň Türkmenistanyň bank kartlary arkaly öz enatalary tarapyndan iýerilýän serişdäni hem ýydyly alyp bilmeýändikleri barada şikayet edýän wagtynyň ýydyanyna gawat geldi. Munyň üstesine soňky 4 aýda ýurtda azyk we senaat haritlarynyň, dermanlaryň, transport uly hyzmatlarynyň bahalarynyň ençeme etse ýokary galandygy, iş orunlarynyň kemeldilýändigi, pensiýa ýaşyna ýeten tejribeli işgärleriň işden çykarylýandygy hakynda resmi taýdan tasdiklanylmaýan we inkar edilmeýän maglumatlar bar. Resmi habara görä Berdimuhammedow 4-nji maýdaky hökümet mejlisinde hem jemgyýetçiligiň ygtybarly statistika maglumatlar bilen ýygyderli üpçün edilmelidigini belledi. Döwlet derejesinde dolandyryş çözgütlerini kabul etmek üçin desine maglumat statistika seljermesiniň ylmy usuliýetiniň esasynda öz wagtynda toplanan dogly we anyk statistika maglumatlaryň bolmagy zerur şert bolup durýar diýip döwlet eýçiligindäki medeniýet prezidenti titirleýär. Megerem şu talaby ödemänligi üçin aýna öräý we statistika baradaky döwlet komitetiniň başlykligyndan boşadyldy we onuň ornuna komitetiň başlygynyň ornwatary bolup işlän Halyk Durdy Gurbanow bellenildi. Resmi düşündürişde öräýwanyň başga işe geçendigi aýdylýar, ýöne haýsy işe geçendigi aýdyňlaşdyrylmaýar. Prezident Berdimuhammedow adatça hökümet mejlisinde getirilýän şol bir wagtda döwlet statistika gullugy tarapyndan tasdiklanýan uly ösüş sanlaryny açyk şüphe ýa-da sorag astyna almaýar, emma onuň hökümet derejesinde tasdiklanan uly ösüş sanlaryna garaman bir wada 2 ornwasaryny çalşyrýan halatlary hem bolýar. Bu geçen ýylyň aprelinde hökümet başlygynyň Nevitga senaty we owa hojalygy pudaklaryna gödökçilik edýän ornwasarlary işden boşadylanda hem şeýle boldy. Şonda vice-premier Ýagşyýly Kakaýew ýylyň 1-nji çäreginde Neviti gaz kondensaty bilen çykarmak planynyň 109,17 göterim, Neviti gaýtadan işlemek planynyň 105,13 göterim ýerine ýetirilendigini aýtdy. Aýna öräýi bolsa, hasabat döwründe ähli pudaklarda önüm öndürmegiň ýokary möçerleriniň göze iýlendigini ynandyrmaga çalışdy. Ýöne bu ynandyrmalar prezidente ösüş gadanýan egindeşlerini täzelemekden, olaryň ýolbaşçylyk eden döwründe ýagdaýyň gowluga tarap üýtgemendigini boyun almakdan saklamady. Bu gezek hiç resmä soňky duýduruş berilmedik hem bolsa, mejlis käýinçsiz we bir käýinçsiz hem geçmedi. Wezipe borçlaryny göwnüjäý berjäý etmän gullugyň bellenen tawşyryklarynyň ýerine ýetirilmegini üpçün etmendigi üçin diýip, Deňiz we Derýa Ulaglary döwlet gullugynyň başlygy Amanmurat Gurdowa, energetika ministri Çarymrat Pürçekowa käýinç ýylan edildi. Bu käýinçler döwlet gümrük gullugynyň başlygy Atadurdy Osmanowa ýylan edilen käýinçiň ýydyanyna gawat geldi. Türkmenistanda garaşsyzlyk ýyllarynda prezidentiň karary bilen jogapkar wezipelere bellenilen we soňra wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmendikleri üçin diýilip, käýinç, bir käýinç soňky duýduruş
öldürüş ölan edilen wezipeden boşadylan jogapkärçiligi çekilen ozalky resmiýetiň sanynyň ören kändigi çaklanylýar. Emma bu barada resmi sanlar elleterli däl. Başlygy täzelenen Döwlet Statistika Guldugynyň saýtynda esasy ykdysady görkezijler, ýurduň ilaz sany, hatda ýurtdaky işsizligiň derejesi barada hem anyk maglumat berilmeýär. Emma 2017-nji ýylyň martynda Adatlyk radiosynyň türkmen hökümetindäki ynamdar çeşmesi Türkmenistanda işsizligiň derejesiniň 60% golaýdygyny aýdypdy. Adatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepler Adatlyk radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Ulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Gunduz welaýatynda howpsuzlyk şertleri ýaramanlygynda galýar. Welaýatyň Kalaýdal atly etrabyny jeňçiler ýene basyp aldy. Kalaýdal etrabynyň merkezi Aktepe şäherinde jeňçiler ýeçilik edýär. Uruş sebäpli halk öz üý jaýyny terk etmäge mejbur boldy. Aktepe'niň 2000 goly parahat ilaty öz ýaşaýan jaýlarynyň bosyp çykdy. Olar Deştahowdan atly meýdanlyga baryp sygyndy. Gaçyp çykanlar öz maşgala çagalary bilen açyk asmanyň astynda gözgäni ýagdaýda ýaşaýar. Gunduz welaýatynyň ýerli geňeşiniň deputaty Muhammed Emin Aýdynyň aýtmagyna görä, Kalaýdal etrabyndan 1000 maşgaladan gurrak ýaşaýjy göçüp çykypdyr. Bosyp çykan adamlara yntanperwer kömekler edilmändir. 7 gün öň Kalaýdal etrabyny Taliban basyp aldy. Şonun bäri halk etrapdan gaçyp çykmagyny dowam etdirýär dip deputat aýtdy. 7 gün oldy uluslararasy Kalaýdal Taliban eline galdy. 1000 familden gowrak Daştawdan diýer çykan çöllere we şäher Gunduz'a imam saýyp hojaýlara giden döwlet kömek beren ýok. Kalaýdal etrabyny jeňçiler öňem 2 ýola basyp alypdy. Yerli ilatyň belli bölegi şonda da gaçyp çykmaga mejbur bolupdy. Bosyp çykanlara özleriniň nan çörek ýetirip berendiklerini deputat aýtdy. Ýöne onuň ýeterli däldigini deputat bildirdi. Nan, su zatlary ýetirip berýär ama beşende däl. Yani 99% Türkmen. Uruş bolan owalaryň hemmesi Türkmen. Köprak karyalar merdine awara bolan. Aktepe tamamen Taltaryň elinde hemme karyalar şu nozal döwlet bir bazara alanty. Deputatyň aýdysyça Kalaýdal etraby söwüş meýdanyna urulypdyr. Halk aýlganç ýagdaý başdan geçirýär. Asuda ilatdan yaralalylar bar. Halk öz yaralalylaryny keselhanalara ýetirip bilmeýär. Mobil telefonlar işlemeýär. Etrapda ýaşaýan ilatyň halynyň habar almak kyn. Kimiň ölüp kimiň dirgalandygy belli däl. Fursat tapsa sebepden halk gaçyp çykýar. Etrapda insany fajianyň ýüze çykmagy mümkin. Bosgullar üçin hökümetden we insanperwer guramalardan biz kömek soradyk. Emma bosgullara ýardam edýän kimse ýok. Uruşyň dowamy bar diýip deputat Muhammed Emin Aýdyn Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Meýdan jeng zahm bolan şolar hem hatda şu zahmlaryny şäher Gunduz'a intikal berilen ýoklar. Halat köp harap bolýar, köp harap. Kim ölen kim galan hiç kimin habary ýok. Telefonlar işlenýär. Eşek arabasy var, arabada motor var, motorda hissadi ýok. Gaçyp bilen şol piyada we gaçyp çykan hissadyny alyp bilmedik. Hatta üstüne ýaparýan düşek bir saýasy hiç bir zady ýok. Facia insany mümkin ýoklarsa keselçilik köp, açlykdan öldüm köp halak bolsa. Uşun ýagdaý uruş jürýany bar, şu bilen talgaran ýer alan uruşupdylar. Qadirli dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Adatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.